Dogry ýoly gönükdirmegiň syry. Dogry ýoldan ýöremeýän adam gönünçlige gowuşmaz. Bagta ýetmez. Sapaly döwrandan lezzet alyp bilmez. Bu hak ýoluň bäri ýanyna arasa ahlak, tertip düzgün, ahyrynda bolsa bagtyarlyk hem cennet bar. Dogry ýola ulaşan insan gözel akybetden hatirjem bolar. Gowunlyň bardygyna inanar. Perwerdigäriň wada beren zatlaryndan köňli aram tapar. Yaradanyň takdirine razy bolar. Özüni dogry ýola gönükdirjiniň bardygyny biler. Şeýle adam günäh işlerden daş durar. Bimany sözlemez. Hay höwesine berilip gürlemez. Yaramaz ýoly izlemez. Oň sözleri halk üçin ýol görkezji çelgidir. Ol şeytanyň taýdyrmasyndan, deň duşlarynyň büdür etmesinden, insana mahsus noksanlyklardan amandyr. Taňry bennesi şu ýolda ýöreýän üçinem özüni bagtly duýmaly. Çünki ol özüni dogry ýola gönükdirip duran Perwerdigäriň ahlagyndan, edebinden, nusgalarlyk peýgamberiň, goluna kitabyň, kalbyndan nuruň, hak zady ünnäp duran ansabyň bardygyny biler. Ol adam elmydama ýaşylyga tarap gönüger. Tagatlary kemsiz bitirmek üçin ihlas eder. Haýyr işleri höwesek ýapyşar. Allah öz söýen bendelerini öz ýoluna salýar. Bu dünýäde hay höwes, nebis çeňekleri Taňry bennesini özüne maýyl edip ýoldan aldyrmaga synanşar. Her bir insan bu kötülliklerden hükman geçäýmelidir. Bu dünýäde anamy imany, alma amaly bilen dogry ýoldan ýören adam çarkannakly hem hatarly ýollardan sag aman ötüp biler. Dogry ýolda ýürýän adamlaň gaýgysy,ünji aladasy, derdi, basym siýrilip aýrylýandyr. Ajaýyp durmuşy isleýän adamyň ýolmaly 10 güli. Seher bilen turup tobe etmek. Pikirlenmek üçin ýalňyz bolmak hem wagt tapmak. Ýaşy adamlar bilen söhbetdeş bolmak. Zikir, şükür etmek. Yürekden berilip 2 eglim namaz okumak. Okuyan zadyna amal etmek niyeti bilen kitap, Kur'an okumak. Jowzali asy de ağız beklemek. İle äşgär etmän sadaka vermek. Musulman doganyň gaýgy gamyny egismek. Dünýä durmuşyna gereginden artyk köňül bermezdik. Nuh peýgamberiň oglunyň näme sebäpli betbagat bolandygyny bilýänsiňiz. Ol bir dagyň üstüne özüm ataryn. Ol meni tupandan, suwdan gorar diýipdi. Egerde ol barça zadyň eýesi, älemliň Perwerdigärine ýykylan bolsa, has gowy, has bagtly, has howpsuz bolardy. Nemrudyň näme zerarly betbagat bolandygyny bilýänsiňiz. Ol men direldim bilýän öldürübem diýipdi. Ol özüne gelişmeýän dona bürünni lapurdy, ulugurlady. Özüne laýyk bolmaýan şekile girdi. Diýmäge haky bolmadyk sözleri diýdi. Şeýdibem ol gözden düşdi. İşi bulaşdy. Ahir weýran boldy. Bagtyarlygyň açary bir sözdür. Milletiň mirasy bir sözdemdir. Üstünlüğün tuğy bir cümledir. Bu söz, sözlem hem cümle bolsa şudur. La ilahe illallah Muhammed Resulallah. Yerde bu sözleri aýdan insanyň bagtyarlygy, asmanyny oňa hak sözlediň diýler. Bu sözleri amal eden insanyň bagtyarlygy, ol helak bolmakdan, şermennelikden hem dowzak odundan aman bolar. Bu sözleri ünnän adamyň bagtyarlygy, ol elmydama Allahyň ýardam inaýatynyň astyna gezer. Bu sözleri diýen adamyň bagtyarlygy, hak dergähine hem
halk arasynda eziz, hormatly bolar. Bilal Gul bu sözleri pısarda erkinlige yetti. Ebu Leheb Haşimi o sözleri aýtmagy agyr gördü. Hiç ýyly gadry bolmadyk, horhomsy bolup dünýäden ötdi. Ol söz insaniýetiň akymyny, toporuny täkize alahy beýiklige alyp çykýan dirilik suwdur. Ýaxşy işlerden ýüze uran bolsaň, bu dünýä üçin söýünme. Çünki tükönüksiz ejir sen ýolundadyr. Bagytsyzlyk seni ýutmak meýlindedir. Bir bar Taňrydan ýüze uran bolsaň, beren perzendi bilen söýünmegin. Bir bardan ýüze urmak, tüköl, horharlyk, düýpli ýitkä uçuramak hem mertebäni ýitirmekligiň aňyr çägidir. Amallaň yaramaz bolsa, mal mülküň bilen söýünmegin. Çünki yaman amalyň soňy waý bolar. Dowamly zowal bolar. Ahyrynda bolsa, nädete uçurarsyň. Ýagdaýlara görä hereket et. Kyn zatlary zat sanmasaň ol öz-özünden ýeňler gider. Nämedir bir zatdan tamaň üssüň, ýüregiň tiz teselli tapar. Käbir adam başyna düşen betbagtlygy ýa-da bir wakany, hadisany ýatlap, göwüni çökkünlige düşýär. Ähli zatdan, durmuşdan tamasyny üzýär. Bu düýbünden ýazgarylýan hem bolmaýan zatdyr. Şeýle bir wakany okapdym. Adamlaryň biri penjereden mökünne oň çepelinäki ýüzük penjere kakylan çüýe iýilişipdir. Hemde ol çüý ýüzükli barmagy goparypdyr. Ýere düşenne ol bir barmagynyň düýbünden döwlenligini, bir eli 4 barmakly adam bolup galandygyny bilipdir. Ol özü hakda gurrun berenne, diňe şo wakany ýatlamda elimde 4 barmagym bardygy ýa-da bir barmagymy allyranlygym ýadyma düşýär. Ýogsam ýalgytdan razylygym bu ýagdaýymy asla ýadyma salmaýar. Ähli zat Allahyň takdiri bilendir. Ol halan zady nedir? Allah näme isleýän bolsa, şolam biz üçin behbitlidir diýer eken. Bir kesel zerarly, çep gol düýbünden kesilen bir adamy tanıyan. Ol muňa garamazdan uzak ömür sürdi, maşgala gurdy, perzent gördü. Ol bir eli bilenem ulaga aňsatlyk bilen erkedýär. İşini, amalyny kimsiz közsiz, kynçylyk görmezden ýerine ýetirýär. Goýa diýersiň, Allah Taala ony aslynda bir elli yaradan ýaly. Hadisaň birinde Allahyň saňa ýazan kysmatyna razy bol. Adamlaň iň baýy bolarsyň diýilýär. Biz ýagdaýlara şeýle bir çalky uranşýas. Hakyky durmuş ýagdaýlarymyza görä pikirlerimizi, oý hyýallarymyzdan üýtgödýäs. Ählimiz şeýle de bolmaly. Ýagdaýymyza görä hereket etmeli. Nagmatyň bir tarapy egsilen bolsa, başga bir tarapynyň agdyk ýa-da artyk bolýandygyny unutmalylar. 50 ýyl mundan ozalam öýlemimiziň töründe gamyş boýra çölerdi. Bir küýde suw, bir arka odun, bir ýakymlyk kömür, agaç tabak, mejime, künnük durardy. Durmuş öz akymyna gitdi. Ýaşaýyş şular bilenem dowam ediberdi. Sebäbi biz şo zatlara da razydyk, kanagatlydyk, hemde ýagdaýlara görä hereket edipdik. Bir şygyrda şeýle fetirler bar. Küýsediňçe nebisiň islegi artar gider. Kanagat etseň az ölenem oňa deder. Gadim döwürde Kufa şäherindäki Juma mescidinde iki toporuň arasyna oňoýsuzlyk düşüpdir. Her tarap alyjyny ýalaňaçlap, naýdasyny gede, gahar gazaby münüpdir. Bu ýagdaý töweregindäkilerem gozgalaňa salypdyr. Birine sähel ýel berseň ýa-da ýol berseň, gazgyn kelleler eginden taýyp düşjek eken. Şowa mesciddäki adamlaryň biri iki tarapy ýaraşdyryp biljek paýhasy hem mürewwetli adam Ahnaf ibn Qays ide bu ýerden çykyp gidipdir. Ol öz öýüni geçidin sagyp duran eken.
Her adam egnine bahası 10 dirheme değmeyen donu bolan hor hemde ayağı çayşık adama bu vakani ma'lum etipdir. Emma bunu eştenine Ahnaf'ın bir tüyüm qıymıllamandır. Bir jigem howsala düşmändir. Sebäbi ol muňýaly hadisalary köp görüneken. Ol dargyman jogap beripdir. İnşallah ählisi gowy bolar. Ol hiç tat bolmadyk ýaly özüni arkaýyn asuda alyp barypdyr. Soňra oňa erkerligini getiripdirler. Oň saçagyna bir döwüm uğur çörek, ýağ, duz hemde bir käse suw bar eken. Ahnaf bismillah diýip çöregi elini tutupdyr. Naharlanypdyr. Yetiren nygmaty tagam üçin tögür okap Hudaýa şükür edipdir. Soňra aragyň buğdaýy, Şamyň ýagy, Dejle derýasynyň suwy, Merwiň duzy, elbetde bulan ählisi dünýäň iň beýik nygmatlardyr diýipdir. Soňra donyny eginine atyp, taýagyny eline alyp, ýuwaşça ýörep adamlaň ýanyna urapdyr. Ahnafy görenlerinden adamlaň bady köşeşip, boynu egilipdir. Gözleň ählisi oňa gönüpdir. Hemmeler oň aýtjak sözlerini kulak güýdüpdirler. Ahnaf o ýere ýygnanandara alalaşyk sözlerini aýdypdyr. İki tarapam ýaraşypdyr. Hemde her kimiň öýleýini dagamagyny talap etipdir. Adamlar birek-birege gaty aýrym söz aýtman, goýa hiç zat bolmadyk ýaly öýlerini dolanypdyrlar. Şeýdip, bu ýerde örüňän jedel köşeşipdir. Bir pitnäniň öňe alanypdyr. Şahirlaň mirine şeýle fetir bar. Donu köýnegi ýamaly bolsa-da, ýigit akly bilen uly derejelere ýetip biler. Bu kıssada sapa galyp boljak bir näçe manlar bar. Beýiklik daşky gözellikde hem görünüşde däldir. Maddi yeter yetmezlik bagytsyzlygyň alamaty saýylmaz. Şoň bilen birlikde zatlaň köplügi baýlyk bagtlydygyny aňlatmaýa. Muňa garamazdan käbir insanlar ters pikir edýär. Hemde perwerdigar insan synamak üçin olary ýalkasa we nygmat eçilse, ol derrew izzet hormata laýyk bolunym üçin Taňry meni ezizet diýer. Arsgyny yeter yetmez edip goýsa, derrew Taňry meni hor etdi diýer diýilýär. Insanyň gymmaty oň başarnygyna, zihinine hemde beýik ahlak sypatlaryna. Insanyň agramy, abraýy, oň egin eşigi, ayaqqaby, öýe uzary ýa-da köşkü saraýy bilen ölçülmän, alymy bilimi, aň düşünjesi, zihini, akly hem adamkärçiligi bilen kesgitlenýär. Allahyň ýanyna iň hormatlyňyz siziň takwalaňyzdyr diýen sözüm muňa delildir. Bu zatlaň biziň bu söhbetimize dahillidigiň sebäbi ummasyz baýlyk, kaşan köşk, altyn kümüş bulan hiç biri bagtlydygyny görkezden ok. Hakyky bagyt anamly imanly, ýazgydyndan razy, gününden göwüni hoş, dostlaryndan hoşnut hem ak ýüregiň bolmalydyr. Hiç wagt özgeleň mal mülkleri hem bala çagalary sizi gyzykdyrmasyn. Allahyň fazly merhemeti, oň rahmet mehribanlygy bilen sady horran bolsunlar. Çünkü Allah'ın eçilen her bir nygmat merhemeti olaň toplayan mal dünýälerinden has ýagşydyr diýen sözleri ýadyňyzdan çykarmaň. Ýazgyda razy bolup, ýagdaýlary görä hereket etmegi, hyýal bilen däl-de hakyky durmuş bilen ýaşamagy özüňe ennik et. Arzulaňy şoňa öwür hem öwrenişdir. Takdiri täli inkar edip, ýaka ýyrtyp, bu zatlara boyun bolmaňda da nämeler edip bilerini öýdýän. Yer köwüp oňşuňlygyna aralaşjakmy? Ýa-da bir basgançak bilen asmana dyrmaşmakçymy? Bulan hiç biriniň peýdasy bolmaz. Hemde bu çıtıraşmalar takdirde bar zatdan halas edip bilmez. Yer onu bu zatlaň çykalgasy näme? Oň ýeketäk çykalgasy çözgüdi, ýazgyda qaýıl bolmak, ýagdaýlara görä hereket etmek. Durmuşumdaky iň agyr wakalaň
ömrümdäki iň aýlygan wagt bilen birini ýatlaýyn. Ustad Lukmanyň biri keseliniň has beterlemezligi üçin agamyň elini kesmeli boljakdygyny habar etdi. Bu habar eşdemde kulağımın ýanyna top atylan ýaly boldy. Ýönemen içki pikirlenme basylmadım. Allah Tagalaň kimdir birine bir bela musibet yetse, elbette Allah'ın izni ıhtiyarı bilen yetýändir. Kim Allah'a iman etse, oň yüregini dogry ýola salar. Hemde bir agramçylyk, musibet gelenine biz Allah'ın bennelerdir. Hemde bir gün oň ýanyna dönmelidir diýen sabırlı adamlara hoş habar aýdyň diýen sözleri kulağımda ýanlanny durdy. Bu jümleler, ayatlar maňa uly teselli hem injalyk berdi. Ýalgydy ýygyna serpikdirmek golumyzdan gelmez. Oň çäresi iman etmek hem kaýıl bolmakdyr. Allah Taala bir işi hasyl etmek istese, bolýar, hemde ol iş hökman hasyl bolar. Tarihten bir persody ýatlaýyn. Hamza an-Nahayya Kadisiýa jeňinde bir wada 4 oglunyň şehit bolandygyny habar berýärler. Ol näden röýdýän? Allah'a şükür edip senalar aýdypdyr. Perwerdigäriň beren ýazgydyna, ömür ahyrynyň gözelligine, şeýle mertebäni ýadandygyna şükür edipdir. Sebäbi olaň ýüregindäki iman, olaň üzniksiz ýardamçysydyr. Anam ähli kynçylyklaryň üstünden geçmäge kuwat berýär. Şuňa şükür edýän adamlar iki dünýäde de sowap syla gazanýar. Eger şunu şeýit meseler, olaň golundan näme gelerdi? Olar ýazgydy üýtgedip bilermidiler? Aýta ýazgytdan nägile bolup, Taňryň gahar gazabyna uçurardylar. Gününi, geljegini nägilelik zeyrenç bilen ötürüp, bar ömürlerini iki dünýälerine hasrata goýardylar. Hadislerde aýdylýan bir söze ünsüňiz çekeýin. Kim razy bolsa, bizem ondan razydyr. Kim nägile bolsa, bizem ondan nägiledir. Her nä gowluk bolsun. Ýöne oslamaýan ýerinden bir ýakymsyz habar aýsalar, plan ýerde ýangyn boldy, plany helak boldy diýen ýaly sözleri ýetirseler, näme derdiň? Häzirden ähli ýagdaýlara kaýyllygy özüňe wördiş etdir. Takdirden kaçmak hiç il peýda bermez. Aslında ýazgytdan gutulmak mümkin näl. Ozy takdire kaýyl, ýazgyda razy bol. Hakyky ýagdaýy boyun al hem kaýyllyk, şükranalyk bilen sowap gazan. Sen öňünde şundan başga bähwitli ýol ýok. Dogry, ol ýerde başga ýollar, usullar bar. Ýöne öňünden duýduryn. Beýleklen ählisi şunyň öde ahyryňa da ziýanly. Ziledilen dolu ol ýol. Bolan işden närazy bolup janyny ýakmak, gahar gazaba minip, özüňden hem özgelerden öýkülük etmek, dad edip ýöremek. Ýöne bulary derek näme gazanjakdyňyzam oýlan. Beýle ýagdaýda perwerdigäriň gazabyna, adamlaryň özüňden daşlaşmagyna, sogabyň köýmegine, günäden köpelmegine ýol açarsyň. Üstesine de başyna gelen zat sowulmaz. Bela beter götürülüp gitmez, hem de gutulgusyz takdiram üýtgemez. Susupeslik, bagtsyzlygyň ýoly. Käbir jurnallardaky maglumatlara görä, yer ýüzünde 200 milyon adam susupeslikden, tukatlykdan ejir çekýär. Susupeslik zeminiň magrub maşrygyny, baýy garybyny, garaz ähli älemi gurşabaldy. Bu kesel her kime ýokuşup bilýär. Aglaby halatda da bu derdiň soňy paçyga bilen tamamlanýar. Öz ömrüňe kassetmek hiç bir atdanam, wezipeden döwletden çekinen ok. Ol diňe gursagy imandan, anamdan dolu adamlardan gorkýar. Käbir maglumatlar bu derdiň pidalarynyň sanynyň 200 milyona ýetendigini görkezse, beýleki maglumatlar yer ýüzündäki
her 10 adamdan birinin şu hoplu kesele yolgonluğunu habar berýär. Has injalyksızlanýan ýerem bu dert diňe uly ýaşlylarda däl, ine gowrusundäki çağalara da kast edilmek etdine yetdi. Çünkü sussu pes, ruhu sarskyna berilen ine gowrusundäki perzendine ziyan edýär. Sussu peslik, heläçilik gapsy. Ýagşylyk ediň. Elbette Allah ýagşylyk edýänler söýýär. Köplenç, meşhur, tanımaly adamlar, esasanam sunugy dogruny işleýänler bu derde özüni aldyrýar. Mysal üçin, meşhur şahyr Salih Jahynyň paçygaly ykbalynyň birinji sebäbi hökmünde oňlap geç, göwüni çökkün bolanlygyny öňe sürýärler. Akıllardan birine şeýle söz var. Turşu limondan datly şerbet ýasa. Girdejisini artdyrýan nälle ýetkisini kazanca öwürüp bilýän adam akıllı we zihini direm diýilýär. Durmuşdaky her bir ýakymsyz wakaň gowy bähwitli tarapyny görjek bolmaly. Nakylly aýdylşy ýaly diwar sütjek bolmaly. Ýagny tuton ýerlik bilen ýapşaňda da hiç ýyly haýyr görmejek bolsaň, oňa ýapyşyp ýatma diýilligi. Şahirlaň birine bir işin höttesinden gelmeseň, onu goýda başga bir başarýan işine geç diýilýär. Ýoksamam öwelen uny gaýtadan degirmene guý diýmezler. Dinlan tamam bolan, öňgörülen işleri gaýtadan gozgamak hem gaýtalamak diňe bir rahatlygy, tolgunmaklygy, wagtyny bisarpy ötürmekligi alyp gelýär. Agaç ýon şolaryny gaýtadan ýonma diýen inglis naklam şunu tasdiklaýar. Bu nakl ähmiýetsiz, biderek zatlar bilen güýmenip, özlerini tukatlygyň girdabyna oklaýan, lapkeşlige düşenden soň öňkü ýagdaýynyň, öňkü günleriniň gaýdyp gelmegini isleýän adamlara degişli. Wagtyny bimani hem boş ötürmezlik üçin bir näçe mümkinçilikler, ýaxşy işler, salih amallar bar. Bu işler adamyň ýüregine giňlik salýar. Ýagşylyk etmek, adamlara peýda bermek, hassa sökülen halyny soramak, gonamçylyklara ziyaret etmek, mescit mekteplere himayet etmek, hayır sahaba işlerine işeňler gatnaşmak, dost oğanlar bilen didarlaşyp, hal ahwal soraşyp durmak, öý çerini, kitaplaryny tertiplemek, peýdali sport oýunlary bilen meşgullanmak, garyp gasarlary, eziz mätäşlere, garry hem dul adamlara ýardam edip durmak sogaby, bimeçber hem ýüregi giňeldiýän amallardyr. Ýagşylyk ýaly gözel zat görmedim. Tagamy süýjü, görkü ajaýyp diýen sözler Arap şahyrına degişli. Başı dertli, gaýgy gamly, aladaly adamlar tapjak bolsaň, tanajak bolsaň, tarihi eserler oku. Munşa kelamdan soň men sana gaýgy hasrata düşen adamlaryň ykbalyndan söz açaýyn. Dinle we many al. Hemde kynçylyklar bilen taplanyp, beýgelip bolýanlygyna aýratyn ähmiýet ber. Arap şahyrlarynyň biri tarihi oku. O ýerde many kändir. Tarihi okumayan adam ýolundan adaşan haýwandyr diýip ýazýar. Qur'an-ı Kerim'iň bir näçe ýerinde tarih kyssalary okumak ünelýär. Size Peygamberlerin habarından ýüregiňizi kuwatlandyrýan kyssalar aýdyp berýär. Hemde bu kimselerde size hakykat we pent nesihat hemde barça müminler üçin ýatlamalar geler. Hakykatdanam olan kıssalaryna akyl eýeleri üçin many ibrat bardyr. Olan oýlanmaklar üçin şu kıssalar aýdyn. Hazreti Ömer durmuşdaky ehli islegim ýazgydymda bar zatlardan lezzet almakdyr diýe. Perwerdigäriň ýazan takdiriniň oň üçin süýjü ýa-da ajydygyna garamazdan ol ýazgydyndan razy hem hoşal. Käbir akyllarlaň şu manyna aýdan sözi bar. Haýsy bedewde çapýanlygyma parh edemek, garyplyk bolsa sabr edýän, baýlyk bolsa şükür edýän. İkisinin hem ahyry gözel. Tarihi maglumatlara göre halkyň başyna düşen agar qargyn derarly bir ýylda Abu Zuyeb ad-Duweli'nin 8 perzendi
dünýäden ötüpdir. Ol nähili bolanlar öýdýän. Takdira boyun bolup, ähli işini, ýagdaýyny Perwerdigara tapşyrypdyr. Taňry qadasyny qaýyllyk bilen kabul edipdir. Oň ýazan eserlerinde şeýle setirler bar. Zamananyň işlerinden köňlüm bozulmaz. Sabrym kalbyma teselli berer. Takdir öz dyrnagyny sanjanna haýsy doga tumor peýda berer. Allah'dan midin çöp başı kıymıllamaz. Benne başına näme gelýän bolsa, onun Allah'nın habaram, onu Allah'nın ıhtiyaram vardır. Meşhur alimlaň biri İbn Abbasyň gözü görmekden galanyna özünü şeýle sözler bilen köşeşdiripdir. Perwerdigar gözlerimden nurun alsa da, ol nurlar, ol gözler kalbimde vardır. Kalbim, aklım, aňym düşbüy bolsa, kılıçday keskir sözler dilimde vardır. Bu azady ýitirmek bilen özüňde bar bolan beýleki köp nygmatlara kanagat etmekligi, şükür etmekligi aňladýa. Ondan ýitiren zadyna sabr etmek bilen kazanylýan ummasyz sowabam adamy hoşal etmelidir. Agyr yara zerarly Urwa ibn Az-Zubayryň bir aýagy kesilmeli bolupdyr. Hut şol gün oň bir oglum dünýäden ötüpdir. Perwerdigarim, her edeniňe şükür. Alýanam sensiň, berýänem. Derde salýanam sensiň, sagaldyýanam. 4 agza berdiň, birini aldyň. 4 ogul berdiň, birini aldyň. Ähli halla sana şükürler bolsun diýipdir. Hak ýoldaky kynçylyklara sabır takat edeniňiz sebäpli size dinçlik, asudalyk bolar. Düreýdiň dogany Abdullah ibn As-Summa jeng meýdanyna wepat bolupdyr. Doganyny goramak üçin elinden gelen ähli zady edendigine garamazdan hiç bir hilen, çäreň takdirden halat edip bilmeýändigini akıl ýetiripdir. Başı gowgaly, matamly adamlara Sapigy hezretleriniň goşgusy teselli berýär. Goý günler islennesin, başa bela inse özüňe rahat tut. Zeminne kimiň üstüne qada inse, asman zemin onu qaytaryp bilýän nädir? Şahyr Abu al-Atahyanyň setirlerini ýatlasym gelýär. Ençemegedek ýakymsyz wakalar daşyňarly. İlki başta halamadyň. Emma Allah sen üçin hayırlısın saylady. Oýlanyp görüň. Näçe gezek ölümden gorkdyk, ölmedik. Näçe gezek bu ömrüň ahyrdyr, soňudyr diýip guman etdik. Emma ol gaýtadan dönüş, täzeden güýç, toplaýyş, dowam edenligini bildik. Näçe gezek ýörejek ýollarymyz daraldy. Umyt ýüplemimiz üzüldi. Göz ýetimler garalyp görünni. Birden käde ýeňiş, üstünlük, haýyr hem hoş habar bolup çykdy. Allahyň özü sizi o belalardan hem barça gamlardan halat eder. Näçe gerek dünýämiz garaldy. Giň ýer bize dar görünni. Soň görüp otursak, bular diňe ýaýwan haýyr, ýakymly ýeňillik hem Yaradandan gollaw bolup çykdy. Allahyň meren derdini oň özünden başga bejerýän, dep edýän ýokdur. Allah'ın ähli zatdan üstünlüğünü bilýän adam, özgölüň emelinden, işinden nenensi howatyr edýäke. Ähli zadyň Allah'dan pessigini, ejizligini bilýän adam, niçin ejizden pirminden çekinip dowla düşýäke? Allah'dan gorkýan adam, näme üçin beýleklerden hem gorkýaka? İbn Kesir'in Qur'ana beren tefsirini şeýle hadis getirilýär. Bennem diňe menden delala dislese, asman zemin kapışsa da onu bir çykalga bererin. Eger bennem menden özgölerden tama etse, onu dabanyň astyna ýer hopduraryn. Amam İbn Teymiýanyň aýtmagyna görä, Allah'dan başga hiç kimde güýç kuwat ýokdur diýen söz bilen ýükler aýrylar, gorkular ýatışar.
ajaýyp hal ýagdaýa ýetiler diýe. Bu sözleri unutma. Çünkü ol uçmak hazinalarından bir gençtir. Bagtyarlygyň bir bendidir. Rahatlyga eltýän bir ýoldur hem ýüregiň giňligidir.中。